Türkmenistanyň güýçlünün azyk kıtçylygynyň arasyny Aşgabatda häkimetler döwlet dukanlarynyň öňüne emele gelýän çörek nowatlarynyň video ýazgy edilmeginiň öňüne geçmek üçin tagalla edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şeýle tagallalaryň çägini paýtagtyň döwlet dukanlaryna çörek agşamlyk iş wagtynyň aýagyna dukan yapılmadynyň öň ýany getirilýär we ertesi ýerden satylýar. Bir sowda işgäriniň sözlerine görä bu ýagdaý çörek getirýän awtobuslygyň we oňa garaşýan adamlaryň üýüşmeleriniň video ýazgy edilmeginiň öňüni almagy maksat edinýär. Ýaşaýjylar hem hut şol sebäpden çöregiň adam ýok wagty dukana getirilýändigini we garaşylmaýan wagtyna satylýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen häkimetleriniň döwlet dukanlarynyň öňüne emele gelýän nowatlary gizlemek finansyklary barada habar berip gelýär. Apreliň ortalaryna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow azyk nowatlarynyň kakasynyň awraýyna ziýan ýetirýändigini öňe sürüp adamlaryň dukanlaryň öňüne we töweregini üýüşmezligini Sowda ministrliginden talap etdi. Bu barada Sowda ministrligindäki bir çeşme adynyň efirde agzalmazlyk şerti bilen azatlygy gurrun berdi. Şol bir wagtyň özüne häkimetleriň nowat ýaşyrmak tagallary diňe bir azyk nowatlarynyň öňüniň alynmagyndan ýa-da dargadylmagyndan ibaret däl. Bankomatlaryň öňüne dörýän nowatlar hem häkimetler tarapyndan ýaşyrylmagy finanslýar. Bankomat nowatlarynyň Gurbanuly Berdimuhammedowyň we onuň ogly Serdar Berdimuhammedowyň awraýyna şek ýetirýänligi aýdylyp marada bankomatlaryň öňüne nowatlar gadagan edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Twitter'däki habarçysy geçen hepde habar berdi. Paýtagtda döwlet dukanlarynyň öňüne video ýazgy edilmegine garşy girişlen göreş azyk nowatlaryny görkezýän videolaryň bar bir sosial mediada giňlen ýaýramagynyň ýa-da gabat gelýär. Döwlet dukanlarynyň öňündäki azyk nowatlaryny görkezýän videolarda uly nowatlary, nowata garaşýan adamlaryň arasyna dörýän dawa jenjelleri görmek, synlamak bolýar. Türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän ykdysady krizise garşy görüşmegiň deregine krizis barada habarlara garşy görüşmekde tanqid edilýär. Bu aralykda azyk kıtçylygy çörek nowatlarda ýüze çykýan dawa jenjelleri barada habarlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy geçen hepde pensiýon günü Gawdan B etrapçysyna şaýat bolan bir wakasy barada habar berdi. Habarçy 20-nji maý günü üstüne azyk ýüklenen bir awtobuslygyň etrapçyda ýerleşýän 18-nji mektebiň ýanyna baranyny we adamlaryň ulogy görüp ylgap baranyny we başly baratlyk bilen azyk almaga çalışanlygyny habar berdi. Nowatlarda dawa jenjeller ýüze çykdy, ýakalaşyk boldy. Şondan soň azyk ýükli awtobus gitdi we adamlar paýoksyz galdy. Ertesi günü etrapça üstüne azyk önümler ýüklenen Toyota we Gazelle uloglary barypdyr. Bu gezek adamlar nowata ýazylypdyrlar ýöne paýok alyp bilmändirler. Habarçy ýaş ýigitleriň azyklary paýlaman awtobuslary minip gidenligini habar berýär. Paýtagtly habarçynyň maglumatlaryna görä şäheriň käbir etrapçylary paýok önümleri bilen üpçün edilýän wagty beýleki etrapçylara subsidiýalenen önümler getirilmeýär. 30-njy etrapçyda paýok üstüne başga harit goşulmadan paýlanylýar. Ýöne Parahat 2-4 etrapçysyna häzirlikçe bir gezekden paýok alan ýok diýip ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Azyk krizisi ýöne köý raýatlary urgu bolýan mahaly Azatlyk radiosynyň çeşmeleri käbir emeldarlaryň öýlerine haltaly şekeriň gapyrjaklap tuğ etiniň we üsümlük ýagynyň daşalýanyny habar berýärler. Muny gözü bilen gören adamlar bar diýip çeşme gurrun berýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän azyk krizisini açaçan boyun almaýar. Döwlet media serişdeleri hem dowam edýän problemalar barada habar bermeýär.